Dabara gatnaşanlar hormatly prezidentimiziň Nebitga Senaty we geologiýa podoklarının işgärlerine iberen gutlugyny uly ruhlandyk bilen diňlediler. Döwlet başçylarynyň gutlugyny kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýurdumyzda iri senagat toplumlaryny hemde gaýdy geçirji ulgamlaryny töretmek, geljek uly Nebitga ýataklaryny özleşdirmek babatda öňde öýlen sepkitlere gitmek üçin köp işler alınıp barylýany bellendi. Hususan garaşda diýärimiziň Günerti Uniwataryna bir neçe täze nebitli ýataklaryň açylmagyny, Türkmenistan Hytaý Günnöger Uniwatar gaýdy geçirjileriniň we guruluşy alınıp barylýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaýdy geçirjisiniň tatlamasyny gazandan üstünlükliň hatarına görkezmek bolar diýilip bellenilýär. Dabarada çykyş edenler energiýa terişdeleriniň ätiýaçly gorlary boýunça dünýäde öňdäki orundan birini eýleýän galkynyş gaýatkäniň ýordamy üçin ören ýösiýäsi we ykdysady ähmiýetiniň bardygyny bellädiler. Bu käni tapyrlygyny özleşdirmegiň türkmen tebii gazyny halkara bazarlaryna iýermegiň gerimligi ýeňeltmekde geljek ulydyr. Häzirki döwürde türkmen energiýa terişdelerine etlek bildirýän ýurtlaryň sanynyň barha artýany anykdarly. Dünýä birlik kompaniýalary we maliýe institutlary bu urda biziň bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy uly eslek bildirýärler. Türkmenistanyň mawy ýanygyjyň eksportyny köp orly esasy ötürmek strategiýasy bolsa, uglubadaru terişdelerini çykarmak mümkinçilikleriniň artdyrylmagynyň uğralýar. Çäre gatnaşyjylar Türkmenistanyň Nebitga senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çeýle döwür üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň energetika howpsuzlygyny we durnukly ykdysady ösüşini üçin etmek maksady bilen ýanygyç energetika toplumynyň önümçilik kuwatyny mundan beýlekde artdyrmagyň gözüňde tutulýanyny bellädiler. Şunun bilen baglanykda Nebit we gaýdy ýataklaryna netijeli häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän täze innowasion tehnologiýalar, alymyň soňky gazananlary, sany çözgütler esasyna giňerimli işler alınıp barylýar. Şeýle hem Nebit gaýdy ýataklary özleşdirilende uglubadary serişdeler çykarylanyna, gaýtadan işlenende hemde sarp edijilere ýetirilende ekologiýanyň we daşky şow aýyguly saklamagyň talaplaryna berja etmegiň wajypdygy bellenildi. Şol maksat bilen ýurdumyzda bir neçe milli maksatnamalar kabul edildi. Olara laýyklykda howaň üýtgemegine täsir peteltmek, metan zyňylarynyň ýaramaz netijelerini azaltmak, aradan aýyrmak boýunça degişli çäreler durmuşa geçirilýär. Nebitga senagaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli rahmetli aýratyn tapawutlanan nebitçilere, gaýatçylara, geologlara hemde ýanygyç energetika toplumynyň beýleki işgärlerine hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahal sowgatlar goşuruldy. Şeýle hem bu ýerde Türkmen döwlet konserni Nebitga toplumynyň işgärleriniň kerdeşler arkalaşynyň geňeşiniň Nebitga gazetiniň bilelikde guramagyna, Nebitga baýlygym, hazina gencim, waspyň esten diller saňa buýsanjymatly dörejilik bätleşeniň jemlenildi. Nebitga senagat toplumynyň işgärleriniň kerdeşler arkalaşynyň geňeşiniň arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar watanyň daýanjy halkyň buýsanjatly dörejilik bätleşigim şanly sene başlandy. Soňra bayramçylyk dabarasyna gatnaşyjylar hormat prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Günüň ikinji ýarmyna Nebitga toplumynyň medeni işgörlük merkezinde Nebitga senagaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli konsert boldy. Onu ýurdumyzyň görnükli we meşhur estrada aýdymçylary hemde belli aýdymsady we dörejilik toparlar çykyş etdiler. Olaň ýerine ýetirmegine berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni, ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň saýatyna hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna amala aşyrylýan beýle işler watp edýän joşgunly çykyşlara giň orun berildi. Aýdymsadyň ugady Huner bayramy münasibetli gurulan dabaralary utgaşyp, oňa bayramçylyk ögüşgünli çaýdy. Joşgunly çykyşlarda garaşdy watanymyz hemde häzirki döwrümizin ägir doly özgertmeleriniň başyna başlanan mellili ýermeden beýik işleri, şol işleri münasip dowam edýän hormatly prezidentimiziň gazanýan uly üstünlikleri, mehriban toprağymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlykları watp edildi. Şunu depkinli ösüş we rowaçlyk ýoly bilen önamli barýan Türkmenistanyň taryhy sazlaşyk otuşdy.